Ine adamlar otyr ine şu böyle. Üst baş, egin baş, ayak, ädik, mädik hemme zadyň ba depilip ine şu zat berilip otyr. A böyle karınları yıkılıp alabilen yoklar bir tane yerlerce. Jaýy galdyrsa bolar şu ortalyk. Sebäplerini bildigimizçe, mümkinçiligimiz el berdigiçe düşündirip gelýäs. Birinjiden, ýurt biziňki ýalak welin ýöne biziňki däl, biziň elimizde däl. O gaz turbasy kimiňki bolsa gazymyzam şoňky diýdik. O-da dogry. Gaz kimiňki bolsa ýurdam şoňky diýip onam düşündirip aýtdyk. Şuňa biri garşylygy bar bolsa çykyp onam aýdyp biler, ony ýöne aýdýan ýok. Ýaňky ýalňyş tesbit bolsa çykyp aýdyp biler, ýok, gazam biziňki, ýurdam biziňki, turba-da biziňki diýip düşündirip berer. Problemadan gaçyp problemany çözüp bolanok. Ol hemme kişä mälim şu iş edýän adamlara, iş bilýän adamlara ýa-da syýasaty bilýän adamlara, ýa döwlet dolandyrýan, ýa şirket dolandyrýan tapawudy ýokdur. Problemalardan gaçyp problema çözüp bolýan däldir. Ondan biri gorkuzýar diýip gorkup problemany çözüp bolýan däldir. Ondan gutulybam bolýan däldir. Ondan näs 30 ýylda görüp ýörsüňiz. Gorkanyň bilen hiç zat bolanok. Hiç zadyň düzelenok. Şu gorky duwarlaryny Döwlet ýyksyn diýýäs-de. Hawa. Hökümeti bar bolsa, hökümetiňiz oňa hökümet özi çözsün diýip gördük. Şu güne çenli şeý diýýäs-de. Çöz, çözmeseň halk çözýär. Ses çykanok. Diýmek oň elinde däl. Hawa, bunu döwlet etmese halk etmeli. Men teklibim gaty gysga, düşünikli. Problemany üstüne gidip çözmeli. Biz ýurdumyzy şeýdip gurmaly. Bunu gaçyp, olaram kowalap, beýdip problema çözüp bolmaýar. Ýurdam siziň eliňizde däl, ýurduň baýlygam siziň eliňizde däl. Şoň üçin men teklibim problemaň üstüne gidip çözeliň. Uly kiçi ýa hemmäňizi Türkmenistana çagyrýan. Ýurduňyzy guruň, soň galasyňyz gelse galyň. Ýok, başga ýerde mesgen tutdum diýen bolsaň gidip bilersiňiz.